2021-nji ýylda Türkmenistanda giň eýran hukuk bozulmalary, şolsanda syýasy, ykdysady, medeni we jynsy hukuk bozulmalary dowam etdirildi. Bu barada Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň adam hukuklary boýunça täze ýyllyk hasawatynda aýdylýar. 12 aprelde çap edilen hasawatda 2021-nji ýyla syn edilýär. Ol adamyň bütewligine hormat goýmak, raýat azatlyklaryna hormat, syýasy prosese gatnaşmak azatlygy, hökümetde açaçanlygyň bolmazlygy we korrupsiýa, bolando aýdylýan hukuk bozulmalaryň halkara we hökümete değişli bolmadyk derňewleri bagtynda hökümetiň pozisiýasy, diskriminasiýa we jemgyýetdäki kemsitmeler we işçileriň hukuklary ýaly 7 bölüme bölünýär. Türkmenistanyň kanuny esasy tutsaw edilmegi we saklanmagy gadagyn edýär. Ýöne bularyň ikisi de çynlakay mesele bolup galýar. Tutsaw edilen ýa-da saklanan adamlaryň özleriniň tutsaw edilmeginiň kanuny esaslaryna ýa-da esassız häsiýetine garşy çykmaga hukugy ýok diýilip hasawatda bellenilýär. Onda ýurdun konstitusiýasynyň raýatlaryň söz azatlygyna, şolsanda medeniýet azatlygyna kepil geçýändigi ýöne hökümetiň bu hukuga hormat goýmaýandygy hem aýdylýar. Jenaýat kodeksine göre töhmet üçin ortaça aýlygyň 10-30 essesi möçberinde jerime salynýar ýa-da 3 ýyla çenli azatlykdan mahrum etmek jezasy berilýär. Kanun hökümete garşy islendik garşylygy dönüklük diýip häsiýetlendirýär. Hökümeti ýa-da rejimi açaçan tanqidlayan raýatlar gorkuzmalar we tutsaw edilmeler bilen ýüzbeýiz bolup bilýär diýilip hasawatda aýdylýar. Hökümet kitaplaryň beýleki köpçülikleýin habar serişdeleriniň, online gazetleriň we jurnallaryň neşir edilmegine gözegçilik edýär. YouTube we Google ýaly meşhur sosial media saýtlaryny käte petikleýär diýip hasawatda ýurtda söz aýtmak, pikir beýan etmek mümkinçilikleriniň çäklendirilýändigi hem bellenilýär. Şol bir wagtda garaşsyz diýilýän Rysgal gazetiniň çykarylmagy dowam etdi. Ýöne onda esasan döwlet habar beriş serişdelerinde çap edilýän habarlar ýa-da döwlet habar gullugynyň pozisiýasy orun tapdy. Hökümet daşary ýurt neşirleriniň ýurda getirilmegine ýol bermezlik çärelerini görýär diýip hasawatda hökümetiň ýerli teleradio gepleşiklerini hem dolu gözegçilikde saklaýandygy, emma ilatyň hemra çanyklaryny ulanyp daşary ýurtlaryň habar serişdelerinden maglumat almaga çalışýandygy aýdylýar. Ýatlatsak ýurtda resmi taýdan hususy diýilip kesitlenen Yeketek neşiri Rysgal gazeti Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşiginiň eýçiliginde dolandyrylyp 2010-njy ýyldan bäri rus we türkmen dillerinde çapdan çykýar. Bu gazetiň hususy biznesiň hakyky ýol görkezüjisi bolmalydygy guramanyň resmi maglumatynda aýdylýar. Ýönetimçilere göre ýurdun ähli gazet jurnallary mazmun taýdan bir meňdeş bolup, olar döwlet propagandasyna gulluk edýär. Hasawatda hökümetiň resmi syýasaty tanqidi gözle garayan jurnalistleri ýanaýandygy, gözegçilikde saklap, telefonlaryny barlap, seýahatlaryny çäklendirip, häkimetleriň raýat jurnalistlerine hem ýygyderli azar berýändigi bellenip geçilýär. Mundan başga häkimetleriň senzurany gadagyn etmek, maglumat toplamak we ýaýratmak azatlygyny üpçün etmek baradaky kanunlary durmuşa geçirmeýändigi, yerli medeniýetiň we daşary ýurt habar serişdeleriniň jurnalistleriniň hökümetiň öj almagyndan gorkup, özlerini senzura etmäge mejbur bolýandygy aýdylýar. Polisiýa aýal sürüjilere azar bermek boýunça 2019-njy ýylda başlanan praktikany hem dowam etdirdi. Polisiýa köp halatlarda kanuny taýdan talap edilýän ilkinji kömek gutusynda bir zadyň ýoklugy ýaly ownuk sebeplere göre aýallaryň sürüjilik şahadatnamalaryny we awtologlaryny elinden aldy diýilip hasawatda nytalýar. Adatlyk radiosy mundan ozal ýurdun çäginde zenanlaryň sürüjilik şahadatnamalary bilen bagly ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary, olaryň uluglarynyň jerime duralgalaryna alınıp gidilmegi we uluglarynyň gurutluk hatynyň häkimetler tarapyndan goşudurnak içinde ýürüýti uzuldylmazlygy ýaly ýagdaýlar barada habar berdi. Hasawatda hökümetiň raýatlaryň birleşmek azatlygyna ýa-da köpçülikleýin şertnamalaryna hem hormat goýmandygy we öz zähmet kanunlaryny netijeli ýerine ýetirmeýändigi hem nytalýar. Her bir döwlet edarasynda ýurdun adam hukuklary boýunça ombudsmany ýaly zähmet meselesi bilen baglanyşykly şikayetlary kabul edip biljek kärdeşler arkalaşygy bar. Ýöne iş ýüzünde bu kärdeşler arkalaşyklary aralyş gorkusy sebäpli şikayetlary habar bermek islemeýärler diýilip, ABŞ-nyň Döwlet Departamentiniň soňky hasawatynda bellenilýär.